Tanıştırıcı dawratyna çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamydy, hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymydy we dawratnaşlary ýakyn günlerde ýurdumyzda uly dawra bilen bellenjek halkara betaraplyk güni hemde Gahrman Arkadamydyň Hakyda Gowkaratly ajaýyp täze kitabynyň neşir edilmegi bilen tüý sürekden mehirli gutladylar we çuň ruhy medeni ähmetli hemde giň taryhy dünýä garaýşly mazmuny özüne jemleýän şeýle ajaýyp eseri halkymda peşkeş eden üçin Gahrman Arkadamyda tüý sürekden hoşalyk bildirip galamynyň geljekde de ýiti we önürjilikli bolmagyny arzu etdiler. Bellenşäli Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamydyň Hakyda Gowkaratly täze kitabynyň halkara betaraplyk gününiň öň ýanynda halkymda ýitirmeginiň uly manysy bar. Bu kitapda Türkmen halkynyň dünýä medeniýetine goşan ertuli goşandy we dünýä taryhyndaky uly orna barada ilmi taýdan delillendirilen ören baý maglumatlar beýan edilýär. Türkmen topragynda ömür süryp aklimlaryň taryhynyň barşyna ösüşine uly goşan meşhur serkerdeler, şaharlar, sultanlar, akyllarlar barada Gahrman Arkadamy öz garaýşlaryny, pikirlerini halka ýetirýär. Gahrman Arkadamyz Türkmeniň beýik taryhy şahsiýetleriniň mertebesini, şan şöhratyny gaýtadan dikeltmek bilen häzirki döwürde Türkmen döwletiniň we Türkmen halkynyň beýik millet hökmündäki ornuny hasaba geldi. Munyň özi dünýä üçin nusgalyk ösüşi bilen öňe barýan halkymyz hemde geljeki nesiller üçin ruhy daýançdyr hemde buýsunç çeşmetler. Iki dille Türkmen we ingliz dillerinde çap edilen Hakyda Gowkaratly kitap diňe bir gymmatly taryhy maglumatlaryň çeşmesi bolmak bilen şäklenmän. Eýsem Gahrman Arkadamydyň Türkmeniň bagtyna dören taryhy ösüş ýoluny güneş kimin ýagty saçýan beýik şahsiýet hökmündäki belin derejesini ýene dergedek çuňur açyp görkezýär. Bellenşäli biziň taryhymyz, milli köklerimiz Merkezi Aziýa döwletleriniň geçmişinden aýry-aýry däldir. Hemde Gahrman Arkadamynyň kitaplary goňşy halklar üçin hem gymmatlydyr. Şoňa görä Hakyda Gowkaratly kitapda asly bir bolan türki halklaryň edin gylyklary, edep desturlary, häsiýetleri hem anyk deliller bilen gazakly rowaýatlardyr, tymsallar arkaly giňden beýan edilipdir diýip çykyş edenler aýtdylar. Şunuň bilen baglanykda çykyş edenler kitabyň içindäki durdana sözleri masal getirdiler. Kitabyň tutuş mazmuny Oğuzhan Esil başymyzdan gaýdyan beýik türkmen ýolunyň bütün türki halklar bilen bilelikde geçen taryhy ösüşine täsiriniň beýany bolup durýar diýip çykyş edenler bellediler. Şeýle çykyşlarda Gahrman Arkadamynyň pekim paýhas ummany magtym bolup Praga ýylyna türkmen halkyna we dostlukly halklara peşkeş bolan Hakyda Gowkaratly kitabyny hormat prezidentimiň ýaşlar watanyň dayanjy atly kitabyndan käbir feterleri mysal getirmeginiň aýratyn täsir garlary ýanyna ünçekdiler. Gahrman Arkadamynyň täze kitabyna da şu gün we geljek üçin taryhyň orny we täsiri aýratyn notalýar. Milli liderimiziň hissiýetinden dürep hakyky akyl çeşmesi bolan hemde nepis bedilen bu neşir biziň her birimiziň ýan kitabymyz boljak gymmatly sowgatdyr. Täze eser halkymyzyň asly däpleriniň geçmişden geljege dowam bolup nesillerden nesillere geçilýändigini alamatlandyrýar. Alim Arkadamyz şöhret taryhymyz hakynda toplanan ençeme maglumatlaryny kagaza geçirip Hakyda Gowkaratly täze kitabyny ýazyp tamamlandyk hoş habaryny aýtmak bilen pederlerimizin şöhratly geçmiş taryhymyzyň biziň günler gelip yetmekde uly işleri bitirendigini, häzirki nesilleriň borjuny bolsa, onu indiki nesiller ýetirmekdedigini ünsü çekdi. Halkymyzda geçmişi bolmadan geljegi bolmaz diýilýär. Milliligimizi unutman, geçmişte ata-babalarymyzyň ýoluny ermeliligimizi, şol bir wagtda häzirki döwre aýakdaş gitmeliligini aýratyn nykdy. Gahrman Arkadamynyň täze eserinde ata-babalarymyň beýik işleri, edep terbiýe, ruhy gymmatlyk, mukaddes garaşdyrmyz, hemişelik bir taraplygymyz, türkmen topragynyň güllär ötüşleri hakynda söz açylýar we taryhyň şunyň hemde geljegiň özara talaşygy söhbet edilýär. Bu eser hakykat ýüzünde Gahrman Arkadamynyň dünýä gymmatlyklaryna uly goşan şöhratly pederlerimiziň ruhy, taryhy mirasynyň mundan beýlekde beletlerden beletlere geçme uğrundaky ýa-da sagallarlarynyň we durmuş felsefesiniň miwesidir. Gahrman Arkadamynyň tap berilýän türkmen halkynyň ençe meseleler tarapyndan toplanan taryh tejribesi
Däpde suwlary, meden mirasy we ruh gymmatlyklary biziň jemgyýetimizin ösüşi we öňe hereket etmek üçin ygtybar esas kuwat daragy we özüne inam çeşmesi bolup hyzmat edýär. Milli liderimiziň aýratyn belleşi ýaly biziň şöhratly pederlerimiziň gadimetden bäri goňşy we beýlik halklaryň köp asyrlaryň dowamyndaky gatnaşyklarynyň taryhy tejribesi döwletimiziň parakatçylykly bir taraplyk ýöregine ermegine esas bolup durdy. Şonuň bilen bagly biziň milletimiz istendik taryhy döwürde we degişi şertlerde hem parakatçylygy süýjülük, adalatlyk we birek hormat goýmak, dostlarymyz üçin açyklyk ýöregelerini berqyrar bolup şuna geldi. Alim arkadamyň Hakydy Gowhar adly täze kitabynyň gadymy Kengamyň aýdymy adly bölümini döwlet gatnaşyklaryny parakatçylyk ýol bilen berkitmek halkymyzyň oğuz zamanyndan bäri ygral ýörülgesidir. Şol ýörül häzirki günde döwre wap mazmundy garaşly türkmen döwletiniň halkara gatnaşyklarynyň üstünlikleriniň wajyp orny elýär diýmek bilen Türkmenistan halkara gatnaşyklaryny taraplaryň bäkliklerini hiç bir wagtda ünsün düşürmeýän ygtybarly hyzmatdaşlar. Munyň öňe döwletimiziň parakatçylyk süýjülük taglimatlaryň aýdyň dagrylanmasy diýip nyktaýar. Şeýlelikde milli liderimiziň täze kitaby Üstüşün täze tapgary, ýani 2052-nji ýyl için niýetlerin berkarar döwletiň täze ýemini galkynçly ýolunyň belet maksatlaryny etmekde türkmen halkyna ruhy gollaw kitabydyr. Pursatdan peýdalyp alim arkadamyzyň Jowhar paýkasyndan dören Hakydy Gowhar adly täze kitabynyň okuwçylyk köpçüligine gowuşmagy bilen şuňky da waragatlyşyň ählisini ýene bir gezek tüýsüripden gutlaýarym. Goý gahrman arkadaly gahrman serdamyzyň janlary başladyk awry mesele belet bolsun. Ähli kimli işleri rowaj alsyn. Diňe şu köp sag bolun. Hakyda Gowhar adly kitabynyň adynyň manysyna hem uly mazmun bardyr. Gowhar monçuklarynyň bir tapagy düzülip ajaýyp öwüşgün berşi alyp bu kitabyň hem taryhymyz, şuwunymyz we ertirimiz jemlenen bir tapagy düzülip beýan edilen. Gahrman arkadamyzyň taryhy hakydasy barada Gowhar döretdi. Hakydamyda ýagny türkmen edip dünýä tanatýan ajaýyp häsiýetlerimizi, taryhy wakalarymyzy, Gowharlaryň dürüni saýlap seçip halkymyza peşkeş berdi. Dünýäniň gözünligini insanlaryň kalbyne görýän gahrman arkadamyz kitabyň her bölüminiň soňuna Gorkudatda şadestanyna, Gorkudatanyň dana ýyl ýaşylsy hökmüne halkyna ardy edişi ýaly biziň halkymyza hem ýagşylyklary ardy etýär. Sözün güýji, gudraty hakyna paýhat sağlaşdyryp gahrman arkadamyz sözün halkyň ýüregine barar ýaly öz ýüreginden syzdyryp çykarýar. Oğuzhan atamyzyň nireleri ýürüş eden hem bolsa ahyr soň öz watanyna dolan watan mukaddesligi bilen hiç bir düşünjeleri, hiç bir zatlary çaşmandyr. Göz görenne aňa ýazýar diýip gahrman arkadamyz türkmen däpde surlar barada hem şu kitabyň mazmunyna beýan etýär. Dürli fotosuratlar bilen bezelen kitabyň mazmunyna Oğuzhanyň 6 sanyk perzentleri, ýagny 6 sanyk närsäni, 6 sany aňlatmany, ruhy özüne jemleýär. Kitapda dürli sözleriň gelip çykyş barada hem maglumat berilýär. Gahrman arkadamyz sanlary hem bu kitapda ul üns berýär. Ine bize Hakydy Gowharyny peşkeş beren gahrman arkadamyzyň bu toprak pähimi durulayan, zihinin terken güýje eýedir diýen sözlerine eýerip, bu mukaddes toprakda uzak ömür sürmek, çekýän halal zähmetimizin hözürini görüp, artyk çowuluklarymyza gowanyp ýaşamak biziň her birimize meýesser etsin. Bize şular ýaly ajaýyp durmuş peşkeş berýän Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sawursyny aýtýar. Goýup Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alp barýan umumy adamzat bähwitli işleri elmydama rowaşlyklary weslensin. Ýaş aýratynlygymyza garamadan bu kitap bize täze ruhy baýlyk açmagy, alim arkadamyzyň şu garaýşlaryny öwrenmekde bize ýan kitaby öwürli. Şular ýaly gahrman arkadamyzyň kitaplarynyň höwrüniň köp bolmagyny, döwlet galamynyň ujunyň elmydama ýetip bolmagyny tüýsürekden ardy etýär. Gahrman arkadamyzyň taryhy, syýasat we ruhy mirasy adly iki wagtdan ibarat Hakydy Gowhar kitabynyň taryh şu ýerden başlanýar. Äne o medeniýeti
birinji zamananyň medeni ojaklary, oguznama dünýä baýlygy, döwletliğiniň döwlet gözbaşy we beýleki bölümlerine beýan edilýän maglumatlar, wakalar, kassalar, dinniň baýlygy we çeperligi, pikirleriň çuňlugy bilen tapatlanýar. Gahrman arkadamyň ähli kitaplary ýaly Hakyda Göwkerem, halkyň ruhuna ýakyn, ören çeper we düşnükli beýan edilipdir diýip çykyş edenler aýtdylar. Aslında gahrman arkadamyň beýan ediş usulyna her bir okuwjynyň aňyna, ruhuna, hakydatyna ornaşýan ynanjylyk bar. Täze kitap okananda da awtoryň kitaby okayan her bir adamy ýakyn söhbetdeş, her bir zada düşünýän, pikirde şökmünde sarpalaýanyny, öz okuwjysyna hormat goýýanyny duýmak bolýar diýip çykyş edenler aýratyn bellediler. Tanıştırıcı davaratını atmacılar gahrman arkadamyň pek arzuwlary we senen şeýle nurana we mehirli sözlerini dowamly el çarpışmalary bilen garşyladylar. Hemde milli liderimizi şygyry öwürlen joşguny sözler bilen alkyşladylar. Tanıştırıcı davaratına ýakyn şeýle pursatlar oňa atmacılaryň watançylyk duýgusyny artdyryp, gahrman arkadamyň hemde arkadaly gahrman serdarymyň janynyň iriz mukaddes ata watamyzy hasa gülledi besdirmek uğruna alyp barýan işlerine her Türkmenistanynyň münasip zähmet goşandy bilen gatnaşmalygy baradaky çağırışlaryny goşdy. Öz halkyna ýürekdeş sözleri bilen ýüzlenýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyz we hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz özleriniň ruhlanyrjy, galkanlyjy sözleri bilen hemde Türkmen halkynyň eşitli durmuşda bagtyar ýaşamagyny öpçün edýän ýurt behbetli beýik işler bilen Türkmeniň häzirki döwürdäki şöhratly taryhyny döredýärler. Bu beýik işlere öz zähmetimiz, watan söýüjligimiz bilen uly goşan goşmak biziň her birimiziň borjumyzdyr diýip çykyş edenler bu ýa-da aýtdylar. Şeýleri Holland watan söýüjlik bu ýa-da ýoğrulan mazmuny näke çykyşlar Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň düýbüni berkden tutan tutumlaryny münasip dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyz hormat prezidentimiň alyp barýan içeri we daşary syýasatynyň ul üstünlikleri we rowaşlyklary betlenmegi, benet başynyň aman, röwşen ömrüniň uzak bolmagy, ýurt behbetli, döwlet ähmetli işleriniň hemişe rowaşlyklary betlenmegi baradaky tüýdürekden çykan arzuwlaryny goşdy.